Aşgabatda ýaşaýjylaryň daş keşbine we üst başyna gödökçülügiň gowşanlygyny habarçylar gürrüň berýärler. Soň günlerde paýtagtyň köçelerinde makiýajly, bezekli aýal gyzlar we sakgaly ýaş ýigitler diýsen köpelipdir. Aşgabatyň köçelerinde ýaşlary daş keşfi sebäpli saklamagy bes etdiler. Aýal gyzlar arkyn ýüzüne kosmetika çalýarlar, ýigitler sakgal goý berýärler. Ýaňy ýakynda häkimetler bu zatlara agressiv garşylyk görkezýär diýip Aşgabatdaky habarçymyz 7-nji noýabrda habar berdi. Onuň sözlerine göre şuňlar goý makiýajly, emeli dyrnakly gelin gyzlary her ýerde görmek mümkin. Gyzlar täze moda göre tikilen uzyn emma dar köýnekleri giýýärler. Şeýlede habarçylaryň soňky maglumatlaryna göre häzirki wagtda restoranlaryň we kafeleriň işinde has uly erkinlik duýulýar, barýan adamlar köpelýär. Ýylatyň daş keşfine ilkinji nowatda dünýalary gödökçülük aprel aýynda başlanypdy. Botoks, ýüz boýagy, makiýaj, saç boýaglary, emeli dyrnaklar ýaly dünýalaryň ulanýan kosmetiki bezegleri bilen bir hatarda dar köýnekleri hem gadagan edilipdi. Gadagançylyklar dünýalaryň özlerini alyp barşyna hem degipdi. Dünýalaryň köçelerde ärleri bilen elleşip ýörmeginiň, awtologlaryň öň oturgujynda oturmagynyň öňüni almak işlerine polisiýa gatnaşypdy. Türkmen häkimetleriniň ýylatyň daş keşfine gödökçülük etmegine degişli soňky ýagdaýlar barada oktyabr aýynda habar berilipdi. Adatlyň habarçylary hususanda Balkan vilayatynyň Türkmenbaşy şäherinde soňky hepdelerde sakgally erkekleriň ýene-de häkimetleriň üns merkezine düşenligini gurrun beripdi. Şeýlede geçen aýda Türkmen medeniýetinde durmuşa çykan dünýalara özlerini nädip alyp barmaldygyny öwredýän ýöriti makala çap edildi. Ýurdun esasy neşirleriniň biri bolan Bitarap Türkmenistan gazeti Gepleşik diýip tesorlaryna degişli çap eden makalasynda aýallaryň öz ärlerine sülmürep hormat görkezmelidigini ýazdy. Türkmenistanyň hökümeti ýarym ýyla golay döwrüň dowamında ýal gyzdyr edilen berk gödökçülügiň hem girdilen gadagançylyklaryň sebäplerini resmi taýdan düşündirmedi. Türkmenistanyň konstitusiýasy we ýurt tarapyndan gol çekilen halkara ýalyşyklary aýallaryň deňligini we hukuklaryny kagyd ýüzünde doly kepillendirýär. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň aýal gyzlar geňeşiniň 3 ýyllyk agdalygynyň 1-nji ýylyna gabat gelen dünýalara edilen gadagançylyklaryň fonunda Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan geçirilen barlyklaryň netijeleri ma'lum boldy. Olara göre Türkmen maşgalalarynda her 8 aýaldan biriniň fiziki ýa-da jinsy zorlugy sebäp bolýanlygy paş edildi. Türkmenistandaky maşgalalarda aýallaryň durumy we saglygy at bilen sentýabrda çap edilen hasabata Türkmenistanda 2020-nji ýylda geçirilen barlyklaryň we pikir sorulşyklaryň netijeleri girdilipdir. Halkara barlykçylary Türkmenistanyň ahyl Balkan daşowy Liwap we Mary vilayatlarynda hem de Aşgabat şäherinde ýaşaýan 3000 töweregi hojalykda barlyk geçirip, her hojalykdaky 18 we 59 ýaş aralygyndaky aýal maşgalalar bilen söhbetdeş bolupdyr. Barlygy gatnaşan türkmen ýananlarynyň 12% özleriniň maşgalada fiziki zorluga ýa-da jinsy zorluga sebäp bolýanlygyny aýdypdyr.